Hemmäňize salam dostlar janyňyz sagmy siziň bilen ýenem bir täzelik bilen geldim Daşoguz şäherden ýagny bul Andreý Şabat uly most köpri bara Daşoguza Daşoguzdan çykan ýeriňde şol köprüden geçip üç ýol tarapa 60 tarapa gidýän ýoluňda üç ýola ýetmän sag tarapyňdaky obada Şunuň ýaly gören öýüňiz satylýar dostlar. Siziň bilen häzir bul öýümiziň birinjä daşy görnüşini görkezeýin i ondan soň içere geçeris. Dawayte dostlar daşyny göreliň. Ine dostlar aslawnoý öň tarapdaky gapy bu geliň dostlar. Görýäňiz, nawesi görýäňizmi? Öň tarapy polny nawes edilen gaty gowy profillerden, gaty gowy e, e, şiprlerden edilen, demir şiprlerden edilen. Geliň. I zaborlaram görýäňiz. Zaborlaram profil. Profilden gowy edip bejerilen, e, mitswog edilen gaty gowy e, tumbalar guýulan, derwezelerim Demir derweze görýäňiz, stýažka polny edilen ýagdaýda. Geliň, nawesi görýäňiz. Ullakan nawes edilipdir. Gaty gowy ýagdaýda nawes. I bärde garažymyz bar. I bu tarapdanam näme diýýär, kladowka diýip alaly. Aňyrsynda kladowka, beýledenem garaž bar dostlar. Görýäňiz. Şu ýagdaýda. I beýlede ýenedem bir zatlar gurlan. Belki kuhnýa edip bilersiňiz daşky, belki tualet banýa daşky şoň ýaly edip bilersiňiz beton guýlan ýagdaýda. I bul to polny uly zabory görýäňiz. Biziň zabor bul. Polny tutýan ýeri näçe sotih diýseňiz 25 sotih dostlar tutýan meýdany. Görýäňiz daşky görnüşini. Geliň. Entäk gutarmady daşky görnüşiniň nawesleri gutarmady. Bul gapy näme gapy diýseňiz kuhnýaň gapysydyr. Kuhnýadanam içeri girip bolýar, öň tarapdanam içeri girip bolýar. Geliň. Ine, arka tarapyny görýäňiz. Arka tarapdanam dalşi ýenem Nawes gitýär. Ullakan nawes. Profiller gaty gowy edilen. E, bärde ýagyş ýaganda aşak gidip suwlary polny daşara gitýän edip bejeripdirler. Görýäňizmi ine? Bärde ine bir profil stoýkaňky, ikinjem e, suw gitýän e, nemäňki kanalda, karoçi. Bärdenem ine e, kanalizasiýa öýtýän şul. Tualet banýaň suwy zady kanalizasiýa gitdi. I bärdenem e, bu suw gyzdyrýan peç. Katýol. Bizde katýol diýilýär. E, tutuş öýüň katýoly suw gyzdyrýar. Geliň. Nawesi görýäňiz ýenem. Dalşi gitýäs. Zabory görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda zabory edilen, nawesi edilen. I bärde dostlar ýene-de bir zat. Ine projektorlary görýäňiz. Tutuş dört tarapynda projektor bar. Jaýyň her tarapynda projektorlary görýäňiz ine. Bular dostlar Gündiziň güni, irden sagat gündiziň güni özi otomatik ötje. Dostlar şu taýda azajyk size wagtyňyzy alýan. Şu gije lampoçkalaryň ýanyşyny görkezeýin diýdim. Görýäňiz. Dört tarapymyzdan hem lampoçkalar ýanda ýanýandyr. Gündiziň ýaly etýär. Görýäňizmi? Gündiz ýaly polny. Indem näme diýýär? Dowam edeli wideomyza, obzorymyza. Serediň. Bärde Köçämiziň ady ine nomerem bardyr ine. Most köprüden düşýäs uly şäherden şu Andreý tarapa e, Şabat tarapa düşen ýerimizden gaýtýas üç ýola üç ýola ýetmän e, sag tarapyňdaky obada dostlar bu öý satylýan öý. Geliň. Indi şu taýda ine öýüň içine gireliň. Öýüň içine girmezden öň gapyny görkezeýin. Gapyny görýäňiz gaty gowy ýagdaýda. Edilen görýäňiz ine. Demir gapy. Geliň, içerini göreliň. Içerini görýäňizmi? Bu taraf ine. Aslannoý salon bul. Giren ýerimiz salon. Telewizory görýäňiz. Ullakan ýöne bul telewizor e, gitýändir. Biri gitýändir. Aňyrdanam biri bar entek. Ýa bu gider, ýa aňyrky gider. Bu podstawkalary, uzorlary görýäňiz, nähili ýagdaýda edilen, owadan ýagdaýda, häzirki stile neme edip, edipdirler görýäňizmi? Ýanýan zatlary hemme zady ba. Bu polny mebelleri zatlary galýa i bu diwan kreslolar galýa, halylaram galýa. Bul zanaweskalar galýa i munuň içiniň remondyny görýäňiz. Remondy nähili edilen. I şu taýda birje telewizor gitýä. Galan zat galýandyr. Geliň, dalşi. Bärden giren ýerimizde ine koridor. Koridorda görýäňiz ullakan koridory i potology. Potologyň owadanlygyny görýäňiz. I sag tarapymyzda birinji giren ýerimizde sag tarapymyzda entäk remont edilmedik bär ýöne bärde bir spalnýamyz bar i bärdenem bir tualet banýamyz bar. Aslan bu ýöne remont edilmedik entäk. I daşky şul Gelip durup dogrymyzda ine. Gelen ýerimizde dogrymyzda bir komnadamyz bar. Ine. Munuň patologyny edilenini görýäňizmi? Nähili ýagdaýda, nähili owadan edipdirler. Malades tüwelem. Söz ýok ýöne. I bu spalnyny görýäňiz, ýa detskiý diýip alaly, ýa-da spalny diýip alaly. Parawoýlary görýäňiz nähili ýagdaýda, žalýuzlar goýulan i dalşi dowam edeli. Geliň. Bu tarapdanam bir komnadymyz bar. Ine. Patologyň uzoryny görýäňiz nähili edilipdir. Swetler, zatlar, hemme zady ýerinde, žalýuzlar gaty owadan ýagdaýda. Geliň. I bärde gapylaram bir düşündirip geçeýin. Gapylary görýäňiz. Gapylar täzeje goýulan. Lak çalynan öý tüweleme malades ýöne ruçkalary zatlary hemme zady ýerinde gapylaryň. I dalşi bu tarapda çep tarapymyzda ýenem bir komnat bar geliň. Bul indi zal diýip alaly zal zal diýip alsak bärdede bu telewizor bar görýäňiz ullakanja telewizor. Indi ýaňy aýtdym-a ýa aňyrdaky ýa bärdäki ikisinden biri gitýär birem galýandyr. Indi patalogyň owadanlygyna serediň. Nähili owadan edipdirler, ap-ak edip goýupdyrlar. Gaty gowy ýöne. E halylara serediň, halylaram galýandyr. I bärde žalýuzymyza serediň owadanlygyna. Žalýuzymyz ine. Gaty owadan žalýuz goýupdyrlar. Geliň, dalşi. I koridordan göni bu tarapa. Göni bu tarapa gelýäs. Bu tarapda näme bar? Kime gyzykly? Dostlar, kuhnýamyz bar. Serediň. Gaty gowy. Häzirki stilde gaty gowy. Men haladym. Gowy edipdirler bäri. Söz ýok. Görýäňizmi kuhinýa garnituryny? Söz ýok. Bul owadan şekilde gaty gowy neme edipdirler. Bul gazy gowy oýlapdyrlar. Bäde wyçkasy i bärde posuda moýuşysy zady i bärde serediň peji I bärde ýokarda ýenem bir mikrowolnowka. I bärde serediň näme bar. Ine bärde posuda moýuşy bar. Ine. I bärde holodilnik. Holodilnigem galýar. I bärde serediň ine. Şuň ýaly bassak açylýandyr bular hemmesi ine. Ine şuň ýaly ýagdaýda bejerilen eken. Gaty gowy. I muňa serediň. Stollar. Eý stollar gaty gowy. Gowy widler diýip bejeripdirler hem. Me. Hemmesem bir şekilde owadanja edip kuhnýada bu neme kuhnýa garnitura podswet edipdirler. Eý üzümlere dagy seredä iý. Iýeli muny. Öw. Iýeli diýen-ä neme eken-ä. Hakyky däl eken-aw. Hakyky däl eken-aw. Nämä serediň? Sagada. Aýlanmaç. Aýlanyp dur. Polny. Görýäňiz dostlar, žalýuzam podswet edipdirler muňa, muňa podswet edipdirler-de ine. Tipa şuň ýaly podswet edipdirler. Gowy oýlapdyrlar bäri. I kuhnýada Gapdalymyzda tualet banýa bardyr. Geliň, tualet banýamyza gireliň. Görýäňiz ine tualet banýany. Gaty gowy oýlapdyrlar, bejeripdirler. Söz ýok. Be, muňa serediň aýlanyp ýanyp durşuna. Söz ýok. Hemme zadyny oýlapdyrlar aşaklaryny. Beýle bul nemäni duşawoýy görýäňiz. Gaty gowy. I bärde aristony, tualeti, unitazy, täret nemeleri bar. Hemme zadyny goýupdyrlar. Söz ýok. Gaty gowy. Bärde näme gitýä? Kir maşyn. Diňe kir maşyn gitýä. Şul galan zat hemme zat duran ýerinde durýa. Geliň. Indi dostlar. Indi dostlar, şu tualetiň ýanynda bir gapy bar ine. Bu näme gapy? Syrly gapy. Kim bilýär? Bilýäňizmi, bileňizokmy? Syrly gapy bu. Geliň. Dalşy dowam edeli. Oýun etýän. Dostlar, bu gapy daşara çykýar görýäňiz. Daşarky gapy bu. Ýaňy görkezip geçdim-ä, kuhnýanyň gapysy diýip. Ine. Şul gapy bu. Daşara çykylýan gapy. Ýöne bu taýyň nemesi gowy ýeri zady tutýan meýdanyny gördüňiz gaty gowy ýagdaýda. Indi siz bilen men-ä ýadadym siz bilen geçip oturýas arkaýyn gürleşýäs geliň. Munuň iň gyzykly ýeri bilen gürleşeliň geliň. Arkaýynjyk oturaly i gürleşeli dostlar. Serediň munuň gyzykly ýeri bul ýerimizä gördüňiz daşy görnüşini i kartadanam görkezeýin birinji şäherden most köprüden uly most köprüden düşýäs i çep tarapa üç ýol tarapa aýlanýas i dalşi gelýäs zeýkeşiň boýundan saga girýäs üç ýola ýetmän i şul obada görýäňiz ine jaýy Şu taýda ýerleşýär. Tutýan meýdanymyz 25 sotykdyr dostlar. Öýem görýäňiz nähili ýagdaýda. Daşky görnüşini görýäňiz. Daşky görnüşiniň öňi görýäňiz. Başga-da näme göresiňiz gelse ýa-da belki özüňiz gelip görüp bilersiňiz. Şuň ýaly jaýymyz dostlar. Iň gyzykly ýerem 75 müň dollar dostlar öýüň bahasy. I bul 75 müň dollar ýa-da näme diýem, bul öýüň bahasyny öýüň eýesi bilen düşünişýäňiz. Öýüň eýesiniňem nomerini şu taýda goýup geçjek. Aşakda öýüň eýesi bilen özüňiz jaňlaşarsyňyz. Näçe manada bolýa, näçe dollara bolýa, oňa bolýamy, muňa bolýamy, ylalaşygy öýüň eýesi bilen gürleşersiňiz. I türk nomerini goýup geçerin. Eýesi gyzy Türkiýede, ejesi bolsa bärde, ejesi bärdäkiler ejesi bilen gürleşip bilersiňiz, aňyrdakylar gyzy bilen gürleşip bilersiňiz, WhatsApp nomerem bar, şu taýda ol nomere jaň edersiňiz ýa-da türkmen nomer bärde ejesine jaň edersiňiz i ylalaşygy oň ýaly ejesi bilen ýa-da gyzy bilen gürleşip ylalaşyp alyp bilersiňiz. I obmen, obmenmi, admenmi ony kän ýazýaňyz, Odmenmi, abmenmi, ony bilemok men. Men özbek. I Türkmenistanda ýaşaýan. Şonuň üçin men admen, padmen i çalyşyk diýeýin size. Çalyşyk ony özüňiz eýesi bilen gürleşýäňiz. Çalyşyk ba. Näme bilen çalyşyk ba diýseňiz, şäherde elitka jaýlar bilen çalyşyk ba diýýär. Ony eýesiniň özi bilen gürleşýäňiz. Çalyşyk haýsy jaý bilen nirde, näme, nähili, näçe manat üstüne berýäňmi, ýa-da ol berýämi, ýa bul berýämi ony bilemok. Eýesiniň özi bilen gürleşýäňiz dostlar. Tutýan meýdanymyza gördüňiz 25 sotih, bahasy 75 müň dollar. Başga-da näme düşünmeýän ýeriňiz bolsa, bilmeýän ýeriňiz bolsa eýesiniň nomerine jaň edip sorap bilýäňiz. Nawesleri gördüňiz, daşy görnüşini gördüňiz, zaborlary gördüňiz, hemme zady gördüňiz dostlar. Gaty gowy ýagdaýda edilen, täze remont edilen dostlar. Näme diýýär, biziň wideomyz göwnüňize ýaran bolsa, Laýk basmany, kommentariýda öz pikirleriňizi ýazmany i ýa biziň kemçiliklerimizi ýazmany ýatdan çykarmaň i abuna bolmagam ýatdan çykarmaň dostlar. Näme diýä indiki wideolarda görüşýänçä i ýene-de bir zat bu wideo siziň göwnüňize ýaradymy ýaramadymy i muň ýaly wideolar gelsinmi gelmesinmi onam ýazyp geçiň dostlar biziň hyzmatymyz şuň ýaly dostlar. Näme diýem. Indiki wideolarda görüşýänçä janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň. Dawayçy dostlar.